Assalamu alaykum aziz adamlar, biz sizin ahvalyňyzy hoş gördük diýesimiz gelýär. Elbetde ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany biz sizde ködürleýäs. Elbetde owadan Türkmenistan döwletimizde zikinini ukuyuňy açyp ýaýyp giňden görkezmäge, halk köpçüligine ýaýratmaga elbetde şäksiz mümkinçilikler bar. Bulatdan ählisiniň sakasynda duran gahryman arka damyda şäksiz sawalsyny aýdýar. İl yurt tähwitli döwlet ähmiýet alyp barýan işler el mydama rowaşlyklary beslensin. Mähwan doganlar belli urmuşdoklaryndan bize bir näçe teklifler gelip bolşdy. Şol esasında da bir gepleşigimize çağırdyk. Biziň zehindi bagşymyz, meşhur bagşymyz Serdar Atajanow ukuyup gepleşiginiň bu sanyň mehmany. Serdar hoş gördük. Sağ ol Rahatcan. Bize hoş gördük. Silap geleňizde köp sağ bolsun aýdýar janyň sağ bolsun. Silap çağıran ýa-da. Serdarjan näli? Ondan ähmet aga. Haýsy wagtda Rahatcan şol MP3 täderlerini, şekilli klip täderlerini inşallah. Şolamy isim bardy öňjäham. Sağ ol Tanrı. Indi Serdarjan gepleşigimiz uzaldy oturmaly. Öntru başdan gyzyklanýanlar bar eken. Ben şeýle internet sahypalarda Serdar Atajanow şolary ýaly gepleşige çagyrýas. Gyzyklanýan sorawlaryňyz bar bolsa bilesiňiz gelýän. Temalaryňyzda senlik bir bilesiňiz gelýän zatlar bar bolsa arkaň ýalyň diýdik. Umum jemledik. Elbetde hemme sorawlary sana berde bermäge wagt taýdanam mümkinler. Şoň üçin esasraklaryny saýlap aldyk. Indi Serdarjan özüň bilen tanıştyrsaň, şeýle de suňda girişmeňe sebäp bolan insan bardyr ýa-da sebäp bolan bir zatlar bardyr. Suňda girişmeňe awabram suňda sana ýardam edýän insanlara aýtsak minnetdarlygyň bardyr. Şolar dogusunda umumy gepleşigi dowam ediber. Sağ ol. İlkülen Rahatcan özüm marada tanıştyrsam, men 1986-njy ýyl Murwa Trapda doldum. Häzir marda ýaşaýan şäher şäherinde. Maşgalaly 2 sana oğlum var. Mesela oto girmemin esasy, bana orada şanlı 2002-nji ýyllarda var. Gaýdaly indi. Şo ýyllara näçinji ýyl, bir nähil wakalar diýi, näme iş edýädiň, aýdyma faza başlamaň kan näme edýädiň, giňşeň bir suratlandyranmy? Neme Rahatcan. Men başta şunu oto girmemin baş manysy indi şu sufat diýdim da. Ondan gazy suwlary. Gazy suwlary. Şonu oradur diýip birisi ýaşlamyň söýsün. Oradyshan halipa. Oradyshan. Halipamyz var. Ondan şol olanda günne her taý gidip barýaka, sowa sowlaýadylar da. Ondan menem her gerek menem ekdäň diýip gatary ýürürler bolan. Ondan bir maksatlaryny beripdirendirler da. Aslında sen sunmakta okulsuz. Okulsuz. Ýene gatary töwes. Ondan bara bulardan toýup başladım. Bulan ýany kömek şuwap gidip başladım. 2003-de gulluk etdim, 2005-de de gullukdan geldim. Ine 2005-nji ýylda gullukdan geldim. Gullukdan geldiňinde sen bir günaryň başyny tutmaly. Dogrymy? Ondan 2006-njy ýyllar, 7-nji ýyllarda men aýdym çykarmagy maksat edindim. Bunda da Kadir'de daýy bolmaly. Bir mün çykdylar. Toýda da atdyny gitýädiň Oradyshan bilen bile. Oğlum neyel aýdyp aýtdyrýadym başda ýöne şeýle kömek şop edýädiň. Bir kanca aýdyp aýtdyrýady. Kimden öwrendin onu? Mikrofon tutmaly, mikrofon şeýle ton, by oradan öwrendim. Orada men Halip Amaltyrýa. Külen içeri beren şol bolan. Bismillah sunwaty elimden taýýarlyk zat geçýärdiň toý ötmäkäňizde gün toýuň üstünden. Üstünde bolýar. O wagtlar başa we toýlama günne toý çykdy da. Ulan şeýle üstünde hemme zady. Şol şeýle bolýar, beýle bolýar öwretdi. Hudaýa şükür şonluk bilen. Indi häzir afterski saňa meşgullyk getiren aýdymada geçýäs ýöne ondan öňün şäherli sen eliňe mikrofon alyp şeýle halkyňyňa çykyp bir bismillah aýdanda näme aýdym aýdym. O bir şo gyzyk maňa. Aylara diýip aýdymady. O şol aýdymlar moda diýip. Ana şol aýdym başladım. İlk şol aýdymlar başladyň halk köpçüligine. Ondan men orada aýtdym, oradan menem bir diýdim albom çykarasym mele diýdim. Bir mümkin bolsa diýdim, uýulmy öwretdim. Orada aýtdy bolýa, uýulmy öwredi. Ne diýip? Kadir'de daýyp diýip güýçli kompozitormy var, muzykanda bolan. Sasadan olanyn bir şoň bilen sataşdyrdy. Olan diýip bara, ona Kadirjanyň oturduk diýenim, bir Kadir'e aýtdy Serdar bir temada bir aýdymma, şol aýdym sen aýt ýok, men sana kömek etjek diýdim. Bir ýaş ösüp gelen olan. Olan diýip şonu bag tawaraşalyp aýdymy. Olaýdym onu ýalňyşmasam sana meşgullyk getirdi. Serdar Atajan. Umuman halk köpçüligini tanadan aýdym. Şol aýdym boldy. Ona Kadirjan şol aýdymy söýdümi sadyny hemmelerden öwrýädip, afterski aýdym Serdarjan şunu sen aýtsana diýip bir ýardam etdi. Kadirjana bir ully üstünlük berýär diýen Allah jan sag bolsun.
Doğru. Indi sunwatda bir yardım edýän insanlar bardyr. Olar da bolsun näme öyle geçsek. Rahatsan sunwat ýoluna yardım etýän olanlar. Häzir kowa bayram allan bir isçanlyk dostuma, isçanjanyň sag bolsun dost. Allah'tan sağlıklanma bu edýän yardymdan kullanýan. Isçany häzir. Doğru. Onda mehriban doganlar Serdar Atazanowa meşgurluk getiren bagta garaşalaydymy? Biz şuna men şuna agydyk ben tek dinläp goramak, kadryn dinläp nesip bolsa. Aw siz şuna agydyk bolsa diýip kirediýäs. Dinläň, lezzet alyň, dynjalyň mehriban doganlar Serdar Atazanow tüp gepleşigini bagta garaşalaydymy bilen afterski aýdym bilen dowam edýär. Başla. Gel edidim bu yana, iki çek birini şöyle. Sen kulak atsan bana, der yürek şöyle şöyle. Aysam sana arzını, söyledim seni ödümü. Soğaydım sen edidim, mennin yarlı olumlu. Basımrak gittin taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Yalvar ya taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Basımrak gittin taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Yalvar ya taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Yalvar ya taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Yalvar ya taşlaşanı, yarım koşlaşanı. Kerimiz bir başka, balta baraşanı. Şimdi Serdarcan köp sağ olsun aýdýar, janyň sağ bolsun. Awa minnetdarlyk bildirýär. Mehriban doganlar pikiriňizi awa tesbire ýazyň. Elbetde like goýun, agda bolun. Serdar Atazan bu ýerde Instagram sahypasyndan belli geçýär häzir. Köp sağ olsun aýdýar. Janyň sağ bolsun. Indi geçýär ikinji sowala. İkinci sovalım şeyle. Dünya yüzü boyunca aydın muştoklar, aydın söyücüler, aydın dinleyiciler. Aydaly sen dinleýärler, sen bir sahnada özüň gözüňe aýtyp, lokan bir sahnada ýekece aýdym aýtmaly. Ýekece aýdym aýtmaly. Bir aýdym. Hawa. Hem de kişen sen dinleýär. Aydaly. Näme aýdym aýdardyň? Haýsy temada aýdym aýdardyň? Rahatsan, eger şu fırsat gavat gelse, şu fırsat bolmaly bolsa, Klasan, Klasta da eftik bir dostuma, olam ön kompozitör edir häzir, ýaşlandyň söýgüsen adam Estrada ýyldızı. Estrada ýyldızı. Şu Klasan önem aýdym işledik de. Ondan beýen işleyip murat ýuşdan bir olam. Oňa bir kaýazygy ýok, maýpa olanjyk beýensen, hawa. Şoňa bir aýdym döretdi. Koşka suyu sahibi hemme de Klasan ki, o yerine yetiremedi. Şeydi şu after sky'ın time'ını koyun, şolaydım. 2009-10 toroklar bolma vakma. Yöne her şoňa istebildir ýa mustaqbal. Her şolaydım ya. Şolaydım yerine yetiredim. Şolaydım yerine yetirmedim. Şolaydım. Ben Serdarcandan ünsörän näme üçin sen karýeranda ya durmuş tema dalamyzda, söýgü tema dalamyzda diňe gynanç aýdym. Diňe. Men ünsördim da şonu
Awynda Serdar Jany düşünýär gepleşige çykmaly. O plan safına aýtdym. Edil şunu belleşdik. Arada ýadynda bolsa. Şondan soň men sen arada gyzyklandym. Platformalarda, internet sayfalarında men gyzyklandym. Arhivlerge gyzyklandym. AZ Studio'da zapistan, Sprint Studio'da zapistan wady. Umuman gyzyklandym sen arada. Özüm şu şeylerin netije çykardym. Näme üçin? Diňe gynanç aýdym. Rahatsam doğrusu kıyınç aydımları köpçülükden bir kayerde bir gavat delen ustokları esleviler yani oğlanlar var. Men şeyle yagda vallahi şuna bir aydım döretdiler. Ya şeyle ol şuna bir aydım döretdiler. Kimse bir kıyınç aydым gelen haşlar da umuman. Ondan kayta bir yagdalar ol ya köpçülük var yani bir gurrun ya şeyle ol şuna ol dip wahasın gurrun ya olim. Aydım oğlan oturuyor bir 3-5 tem oturuyor da. Odan otaydan bir masala kayıtsa şu arada aydım ya şey teklif eden aydımdan bir gidin kıyınçlı bir duygulan oraya aydımlar teklif ediyorsa halka. Ama toyda olsa ayrı 10 saatlik bir soğukun aydımdan o repertuarımız ayrı 10. Öyle yamazsın. O toyda olsa. Düşünün. Onu bir insan dostumuz için yürüyüp yadılan aydın gittin. Doğru 2009 yılda 2010 yılda dedim. 2009 ya 10 lira. Düşünün. Klasta dayıfınım, işlemelerinde sen aftersk aydın. Yerine yetiren sen. Halk köpçülüğü tarafından hem söylüyor. Dinlendi. Häzirlerim haş edýärler. Doğru. Onu şol aydın bizden senden haş edýäs. Mümkin olsa tomaşaçylarymyz hem hawa ulu istek bildirýänler diýip pikir edýän. Mümkin olsa yerine ýetirip berýär. Dinlendi canım mehmanda onu. Serdar Atajan hukuk webleşiginde dowam edýär. Arzularım aysan sana alacağım, şu derdimden halas bolasım gelýär. Pişiklerim bular urup bir yana, yürem ayağıma galasım gelýär. Toytumuşa barsın kamlanır yürek, kömrüm gussa batar bolup can seni. Arman dinetme bu iki dini, min kim durmuş lezzetin dadısın gelýär. Arman dinetme bu iki min kim durmuş lezzetin dadısın gelýär. Allacan gönlüm kim, yüreğim dağlı, ayağımın derdinden yollarım bağlı. Dert belasın görmesin adını oğlu, yürek ayağıma galasın gelýär. Dert belasın görmesin adını oğlu, yürek ayağıma galasın gelýär. Sen güzel ol güzellikten ne peyda, iki ayak düşse diredin juda. Baht kim kaçarken eğilip geda, yürek bağıtamı gözüm tapasın gelýär. Toytumuşa barsın kamlanır yürek, kömrüm gussa batar bolup can seni. Arman dinetme bu iki dini, min kim durmuş lezzetin dadısın gelýär. Arman dinetme bu iki dini, min kim durmuş lezzetin dadısın gelýär. Allacan gönlüm kim,
yüreğin dağlı, ayağının derdinden yolların bağlı. Dert belasın görmesin adımı oğlu, yürek ayağına kalasın gel ya. Dert belasın görmesin adımı oğlu, yürek ayağına kalasın gel ya. Serdar'dan köp sağ olsun ayca, canın sağ olsun abi. Şeyler duygulaydım eken. Doğrusu öldüm birinci yere kimler koymuş şulaydım ben. Evet. Canın sağ olsun. Şeyler duygulandım da. Bir geçelimli internet sayfalarında müştokları izlenip elbette. Şuraya Serdar Atacanov'u gepleşke çağırıyordum. Bu gepleşkeni bir neçe yadram tomaşa edýän bolmak mümkin. Tomaşaçylarymyz sen müştoklun tarapyndan bize bir neçe gıplanmalar geldi. Okuny, yani orta mektebi tamamlandı. Orta mektebi tamamlandı. Gözen öýlem şo döwürde. Ha, gel. Orta mektebi tamamlandı. İlkinci indi gutlaşıkda o deyap bolup gitýän. Indi okuwa gelýänler we okul tamamlayanlar. Birek gutlu ya. Doğru mu? Aynı bir aydalı atıyorlar bu ediyor birek. Avara sınıvar bu ediyorlar bu toruyanlar. Oku başlayanlar siz sınıvar bu ediyorlar. Bunlar şeyle atıyorlar bu ediyorlar uçurlar için. Şu da vurulur ya adına düşen olsa ne hem de olsa. Bana bir oğlan yazdır da Serdar'ın kim bilen gutlaşan yadına düşýär ka diýip şol oğlanyň öýde eken. Bana yazdı şo yadına düşýär ka şol diýip. Düşýär yadyna. Hava aman can olmalı. Aman olmalı hadi. Aman. Doğru aman. Aman. Tamam. Aysan çanlar diýdi hava. Ha, yadım da. Indi ýene bir mustoklardan gelen sowallaryň biri 2020-nji ýylda halk köpçüligine hödürlenen söýmeýän ya. Söýmeýärsiň. Söýmeýärsiň. Bir näçe. Awa söýmeýärin. Awa. Söýmeýärin aýdymy kime bagşlandy diýen. 2020-nji ýylda, belki 2020-nji ýanwaryna, belki dekabr aýyna. Rahatsan edil häzirki ýagdaýda bir güýçli depkinli ýagdaýda ýanky bir golla berýän dostum, ismişanyň bir saýasynda bir täze uçun aýdymlar işleýär dogry. Bu temalaryň köpsi bir üstüne basyp giden soň haýsyna ýadymy şuna göre edil olaýdym men plan. Aşa derejede kän çykarýan aýdym diýjek bolýan. Yok, gep onu da. Ýanky indi ol hiç kime neme değiştirýär. Ýöne özümçe işledik şolaýdym. Olam bir ýan kaýtşym ýaly bir ýerde temas gawat delenlerde özümçe şonu aýdym eden. Düşündüm. Ne azan keret? Durmuşda nämeden lezzet alýan? Rahatsan durmuşda dogry maýsam. Men sana mysal getireyim. Men öldüm ara. Öldürmüşde nämeden lezzet alýan aýdyn. Bu hükümetse yazsan, bu görýän men öldüm. Öldüm mysal alýan sen. Dinle. Yüreğine göğüne yakın adamdan yanında vaktin geçirmek. Men lezzet alýan, durmuşda şeyle laflardan lezzet alýan, dostlarla bilen oturup turuşmak. Aydal yakından yanına ka, umman men durmuşdan lezzet alýan. Allah şükür edýän. Senden näki? Men aýtsakladım her. Awa. Görenmi? Aydyr. Rahatsan men durmuşda bara şu dostlarla bilen bir aýdym täze aýdym döredi ýa. Şol aýdymy dostlarla bilen dinläp, şolaňam pikirini jemläp, şu halka ýetirip, halk şu nähili kabul eder ka diýip şo garaşma bilen lezzet alýar. Aýdym çıkarýan, şol dostlarla ýaýratmakan dostlarla bilen şol aýdym şeyler etdim bolýan nähili ka diýip esas köp aýdymlar men boş gorsadan mara şonu kimlen aýdym etmeýän ödüm goýarýan. Köp menne şonu ýaly afterska aýdymlar. Olam ödümçe şol aýdym näil dost. Bir halka ködürläýsem ýa bu näde aýtdyrar diýerlermi ýa ýerine düşüpdirmi diýerlermi diýip ödümçe. Umuman sen ösmodundan lezzet alýan diýjek bolýan şeýle bolýar. Ha onu bir şolardan gelýän jogap meni ruhlandyrýar da şuňa men ýerine düşüpdiram ýa şeýle diýilýän jogaplar meni hasam bir köwesi terýär şondan lezzet alyp ýaşar. Ýerine düşüpdir diýin, awa galadyk diýin.
Bu uzatlar yazın Bolmasa da bolup dur deyin. Bolmasa da bolup dur deyin şular lezzet al. Gayrat edin ha şeyden. Razan canın sağ olsun. Awa. Indi yani gepin arasında or gelipti da küyse yani Kıysemez. küyse mesela. Şeyle mi? Küyse mesaydı mı? Kadar pişirdin ya. Döngürak çıkarlanaydım mı? Rahatsan edil. 3 aydır bolanlar. Bunun 3 ay yok. Tamam, ne tağlaydım bunu? Ha o. Şeyle mi? Ha o. Yanlışmadan terlerden sen gepleşiyor şunu yani çağırıp can edemde. Sen deyiptim. Daha sen şu gitmesin dedin after kaydından maksat değil. Şu aydan 2 tane aydın after kaydın doğru mu? Ha o. Bir küysem yani Kıysemez. küysem mesela. Ha. Bulaydım ama after şeyle mi? Alaydım kalip olan ön kaydın aydınlar yona gat könaydım. Övün şu övüşün ver. Ha bunu yani öğrenci 3 göttüm beni. Ha terde saydım. Ha o. Doğru. Öğrenci. Onu yerine yetirip vereyim. Baş Dinlali. Ama şu vadi yaman. Aydın dinlemem gıdık bir edilmem için açacağız. Çay başına aydın. Ağlama sana bolup dur diyeyim yani. Kökman bolup durduğum mehman dostlar haşe diyen o lezzet alsın Serdar Atacanov. Başından dinlemeksiz bilen yerine getirmek Serdar Atacanov bilen Serdarcan başından. Sarıça kimin sinan gönlüm Kirdada anjap yürmegün Sarıça kimin sinan gönlüm Kirdada anjap yürmegün Kadir bilme bir vata yara Anana gönlüm vermegün Kadir bilme bir vata yara Anana gönlüm vermegin Mayıl bolsam şirin sesi Arısarayıp bakmak izi Mayıl bolsam şirin sesi Arısarayıp bakmak izi Ödeseyip kıysemese Barıp didarın mırnağın Ödeseyip kıysemese Barıp didarın mırnağın Yüreğim zarin ovazi Yaşa dolursa ovali Yüreğim zarin ovazi Yaşa dolursa ovali Bolma çok bulsa doğali Beyle diyoran sürmegün Bolma çok bulsa doğali Beyle diyoran sürmegün Yaşamda başım çıra Eyleme halim kara Yaşamda başım çıra Eyleme halim kara Var kesin yanına bana İntidar bolup yürmegün Var kesin yoluna bana İntidar bolup durmamın Ödeyseyip kıysemese Barıp didarın mırmığın Var kes yoluna bana İntidar bolup durmamın Sağ ol Serdarcan, canın sağ olsun. Aha. Tamam. Ne etken? Ay demeden ne galaymalı min tap koyun. Şimdi kaç aydım ben? Awa. Style'ın polma ona. Boldu. Bolsun montajda. Polmon? Ağam. Can kaydım bir yerine bağışlanan mı? Yok, olaydım rahatsan bir yıla bağışlanmadık. Yöne aynı ki Gavat belya diyecek. durmuştu kutlatlar rahatsan gavat belya. Tamam. Köp adam inni 70-80% adamlar kıynamışlaydı mı dinlemen bu var ya.
ol şartlıklaydım toyda hökmany suratda bar kişen isleýär onu. Ýöne tak şeýle durmuşda bir iş ýeri bolar ýa bolmasa bir bir nemesinde oturup günaşlaydım dinleseler de talyan adam köp gavat gelýär ma. Hitler öz sevip küysemese bir daha görmene barman o gıylan diyor. Bolmasa da Bolmasa da bol pırdiyin o serdan sen bir lezzet alın. Adamlar gitmeşimden en bilen bas. Bolmasa da bol pıratlı gitmeş. Serdan sen. Inni aydalı. Sen in bir son model maşinini aydalı. 2020 Mercedes'ine gidip baryan diýeli. Şäherň uruly gidip baryan diýeli. Ünsökdiňle. Öňdenem bir ulokan ýaşly elini galdyrypdy. Senem başlaýa bar. Öňem sen bir kardeşine berip tüm stowala meňdeşräk sowal. Ünsökdiňle sen gaty başlaýa bolup baryan. Bir ýaş umrak ýaşlyň birem. Ýolda elini galdyryp durdan aýdaly, taksa elini galdyryp dur diýeli. Awtobusam geçmeýän ýoly diýeli. Şonu näme hak ederdim pikir? Näme derdim? Durup men şonu mysal üçin barjak ýerine ertmeýän pikirini diýen. Umuman näme derdim? Bir ýaş ol sen durum diýen ol. Ýöne taksa elini galdyryp dur. Senem toýu howlup barýan. Rahatçan dogry maýdan edil inni o dereceli maşinle olmasa da sırdım maşinle. Sen gölüňe getir hawa. Düşündüm. Ýöne men şopur satma durmuşda kän gawat derli. Men hökmany suratda şonu uzak bolmasa ertip gaýdan. Ertip gaýdan? Ay, olur näme? Men pikir edýän sen durman geçip gidersiň toýuna. Yok. Köp adam aýdar ha. Ýüzüňden şeýle diýär, kadrda görýärsiň, sen ýa klipde görýärsiň, gatyrok agras solunýa. Beýle däl Yok sen agras adam, Serdan. Yok, edil sen ýa-da şeýle däldir. Agras adam sen. Yok, indi bir daha diýatdyk sana. Story näme üçin sana berdim? Näme üçin story bilen sana ýüzlendim? 2016-njy ýyllarmy, 17-nji ýyllarda näme maşynalar ýa-da? Lex var ýa-da. Hawa, ýesmi var. Hawa. Men şu aýlaw ýollarna bizni oýda, perden tarapda durdum da men. Men durdum. Gördüm. Benim ya kendini sunmadı. Yağmur giriş başlayan yıldan da o yıllar. 2010'ların ayağı, 2016 yıllarda ana şu dövrler ak döyden adam renk yapmış. Yüzük süve. Olin şu yıllar men elim galdırıp durdum olin sen geç gittin. Ama men yanımda da garraja yaşlı durdu. Olan perrengden sen yaşayan yerin şeylaydı ya da aynen mülk yaşayacak. Olin sonunda sen geç gittin. Seyrettin onu. Şu yaşlı da seyrettin, bana da seyrettin. Ýöne sen kalma yer yok da. Yok, sen boş ver hadın. Masin içine yıkıyordun da. Özüm Toyota varan optun sen. Rahatçan durmuşda käbir şeyler alzırangan fırsatlar oluyor. Doğrusu o edilini meňe doğru maýdan şu ýadyma şonu. Eger şoňa ýal fırsat ýadyma düşmeýär. Yok, şolar ýal fırsat top geçen bolsa da men bütün şoňa başlaýany. Birden alzırangan ben ýolawam. Men düşünürjek bolar. Men sana ýüzden sorawum dinle. Men sana ýüzden sorawum. Şu ýaşlygyny görüňde özüňe maýdalyny bu maşina bar ýa diýelim. O şu ýaşlygyny görüňde näme duýuň bilesin belli. Düşünäňmi? Olin sen ýöne şonu alyp kesmeň şu ýaşlygy. Niren, ay onu otayda maşin kän ýetişýär rahatçan. Kim bilýär men moş bir aladan nurdan bir bolandyrlar. Elemi. Geçäýelim ben. Sen ýöne ýan kerdaýdym da kän maşin geçmeýän ýer diýip aldım. Yok, maşin geçýär diýdim. Avtobus sen hokýym. Onda men avtobus var ýa-da. Değişen derlerden, değişmeli, düşmeli. Köna ýatlamaly. Indi derlerden aýdaly Aralıkda 2018-nji ýa-da 19-njy ýyl bilen 2021-nji ýyla sen nämeden arkaýyn bolup bir kän işini üstürmedin. Dogrymy? Doğru. Dogry. Ya başga bir biznes bilen meşgul bolmaly. Rahatçan sen indi şu täderki wagtda döwrümizde gülle esasy ýanky saytlar köpürli Instagram, email, YouTube kanallar doğrusu men şoda hiç şeyle ünsürmem. Men internette kan gyzylanmadım da. Muman mediadan da şahta gezdim da. Hiç şeyle ýagdaýda. Ýöne täderlikden kan bir görünmedi. Ay götürmem şolar hiç şeyle ýagdaýda ulanmam.
toy yetişmez. O zaman yankı sen aydığına şu yardım eden insanlar diye onu yeni ayırıp dolap şu yankı bayram alan dostum ma diye ne Hava. Burun geldi de etti. Serdar ağam sen hiç şeyleri imoda da giren var. Ne için? Kimlik imoda. Zaten dedi hava. Zaten paylaşacağız. Sen ne için giren var? Biz sen ne şalatlara düşünün. Doğru hakikaten. Ondan oğlum şunu sen şeyle öyle değil. Kendi atları men böyle asana olan şöyle doğru. Der doğru ilk koşka. Öyle dersen saya sağdan bar görmem şunu bekletsen. Rahatsan. O şeyler olayın var. Her zadın bir sebepler, badır nesi. Ne için kimden bir yarattı yaşayatsan? Ha o. Olun ben bilesin milyarder dersen. Ne için? Ben hafaplak gördüm 2,5 yıllap biz anlaşmanız. Değil be. 2,5 yıllar. Ha. Ey. Rahatsan her kim bu atına iş başarısı. Size mi öldürücülüğümüzde başarı. Size mi öldürücülüğümüzde başarı. Şey ne Ben toylar gideceğine de ayadın yok. Ha o rahatsan. Ha o. Ay benim kâ değilseler rahat. Badır değil. Bildiğimden. Ay derler. Şimdi yok ben onu estim. Sen biznesin bir görünüşü bilen mesul olan hareketin. O işten de düşsün var bu diyen. Yazan. Eklencim toncu yok. Esasat çalışkan horekme. Esasat şol. Şimdi geçeli erkinlik tema. Ben sana belli bir temada aydım aytıp diyecek gel bir öldün necilen sana tomuş edi oturan duruyor yan mersi muhtarı getmiş git dur. Hava şu vakit belki sen muştoğun değil olsa şu vakit izarlamanı yapanlarlar. Muştoğun galanlar. Biraz muştoğun için yerine etip aydım var mı? Rahatsan. Bizim o odasımızda kimden tanıya Serdar Oral'daki bir şahirimiz var. Hava. Şolun bir ödüşe bir aydım durduk verdi. Koşkusuna mı ödeyerdi, kendine mi ödü Murat Rozi sağdan işledi. Murik tanıyan hava. Şol sağdan işledi. Bunun men var yani şimdi aytma şu at mahkuliyen olunun bir aydıptı. Şu galaymanlık aydım Serdar sen aydım ne değil. Benim hava men aydım değil. Program şu aydıp dedi bir YouTube kanalı o dedi. Anan ayağım alan prasmotorunu böyle ayda dedi. Sen aydım başka bir aydıptırdı. Hava olurdan sağ olsun aydan sen yani şimdi aydım bilen şunu yani. Düşünün. Kardeşim doktor ya da. Men yere şol aydım örüm şey yerine yetirtleri. Başlısına. Biz bilen yerine yetirmek biz bilen. Yanı gunça açan sevgim saralım solaymalımı Sici arzularım umitsizce galaymalımı Sici arzularım umitsizce galaymalımı Niçin berdin o zulvada Bugün bolsa yaktım o da Başka bugün bir dünyada Yeke ödüm galaymalımı Niçin bugün bir dünyada Bugün bolsa yaktım o da Başka bugün bir dünyada Yeke ödüm galaymalımı Başka bugün bir dünyada Yeke ödüm galaymalımı Gül diyenim tikin bolly Seyin gülüm yaşı dolly Uryan yürük domup kallı Yağmarım kış bolaymalımı Uryan yürük domup kallı Yağmarım kış bolaymalımı Kalbim para yaralanı Sen bir vefa iki yüzlü Oyun mu ya sana sevgi Beni şeydip yakaymalımı Kalbim para yaralanı Sen bir vefa iki yüzlü Oyun mu ya sana sevgi Beni şeydip yakaymalımı Sici arzularım umitsizce galaymalımı
Oyun mu yasama sevgi Meni şeydip yakayım anamı Serdarcan sağ olsun aydan, canın sağ olsun. Sağ ol, sağ ol. Mesela ya dayan dersin ha. Yok yok, ben şunu ya da. Maksuluktan. Benim şu maksadım halka hizmet etmek de. Allah. Ya da etmeyecek olmak. Doğru. Serdarcan, üç durmuşa seyredende adamlar bilen de katlaşıktan. Adamlarla katlaşık alalı. Herkil zatlar başından geçendir lan. Herkil adamlar. Kavak gelenler durmuş. Rahatsın. Herkil vakalar olanlar. Şimdi şolun içinde en yatta galan fırsattan vardır ha. Rinası taraftanım yatlalı, begençli taraftanım yatlalı. En bir yatta galan fırsattan. Durmuşta bolya da. Bolya ha. Mena var ha. Bu yatta galan fırsattan ne hem haydayın ha. En bir begençli yatta galan fırsattan. Sanca oğlum var da. Birinci oğlum bulan da. Begen tuttum da. İkinci oğlum bulan da ondan meter be. Bina süper sodum ne ama. Bir şey deyip sonra uğraysa yattık yarakan. Kırlandır yarakan. Benim yattı alan bina süper sodum. Daha hatsan seyret. Yoğum senin pısırmayın. Yoğum ettim. Begençli fırsatım bir gedek Murvat'ta Baltöy'deki restoran var. Şotayda toy tutturduğumun yankıyı Baltö arasalaydım çıkayan dövürleri. Aydım ayttığım olayım bayım adam şeyle geldi de yani elim şey diye de çağır ya da. Benim buna burada diyeydim mukamır ya toyunu boynum alıp toyuna var mı aydım mukam deyip bırkıyım oğlum da. Adam aydım koyup bardım yanına olayıncıyım bir mümkün o da aşağı düşerlik de. Aymenem bol ya deyip bardım olayım sen neydi Baltö arasalayıp dedi aydım çıkarım dedi. Onun adı beyin sonmadı. Baltö arasalayıp aydım çıkardım olayım dedi. Sol aydımın ben dedi hiç dinle doyup bilem o. Sol aydımın serpahı şunu Türk'ten getirttim yörük dedi kastım canlı verdim. Soporta bir adımdan çıkan o. Onun yankı kıynaştı fırsatımın yankısı bellak geçtiğinde rahat. Arattı, gittim işlemedim deyip ana şu fırsat işlep bilmedik fırsatlanma kıynan ya. Vaktimin boş geçip bir şu fırsatlanma kıynan ya. Şu diye istedik diye arada okudum öyle Arap yazısı, Kerim Aşazılı. Bir yazı var da, çok meşhur yazı. İstedik oturmak Orada olmalı yazmıştım ben şu an. Orada mı? Orada Orazan ömrüm yok ondan. Baltö toy mekanında falan. Baltö toy mekanında Orada sağ olsun ayda. Orada can sağ olsun. Ben açık olan bir kitaptan bir şeyler misal getireyim. İşsizlik diye yazma düştü de. Adam diye işsiz oturan vakti diye. Arxivlara sinkiden tozanlar var diye. Şoň bilen deňedendir diye da. Adam diye iň bolmanda diye ýeriňden tur diye. Aydaly ot şap diye. Ya da git dostum diye yetişmeyen olsa iş bilen başlayıp git de şoňa kömek et diye. Iň bolmanda diye kuşun arasala diye umman iş oturma diye da. Gepin keltesi. Sen diye şo kazanç mätäç bolma diye. Aydaly napyrma. Sen şondan kazançy bir dejini misal getirmeýär, işsiz oturma diye. İşsiz oturmak şeyler ağır duygu kendine. Bu kitapta şeyler düşündürýärler da menem agdanım ýani şoňşyn. Düşünýärmi? Sağ ol. Şoňşyn. Doğru ede. Indi durmuşda adamlar iki öle ölňä diýen ýalylar. Bira bu adamlar birem. Boğdan çala Petra adamlar. Boğul görmeyen elbet deyip bolan o. Boğul görmeyen adamlar. Aslında her kimin ölçü, doğru özlap var, doğru. Şoň şun adamları elbet adamlar ýa-da boğdal adamlar deyip yüzden bolan o. Aydaly sizi alanmazda, özüňiz alanmazda size boğ görünüp soň boğdan çala Petra çıkan adamlar bar. Durmuşuňyzda. Daha sana her bir adamın ýanyna bolar adam bolaymaly. Çok man bolmaly. Bizde de ba, size de badır. Indi şu temada bir aydymlanýar. Çok temada aydymda. Öne sen şu atmaňa
şolar sana eger yamanlyk eden ýagdaýyna yamanlyk bilen jogap berýän ýa-da diýip soraw bermeliler. Ana şu soru men sana bereýin ýok diýen şu. Bu ýatlatdyň da. Sana bir erwetdi gelse, ýa-da näme gaýtar berýän. Rahatsan doğru şova gaharın gelen waltında hep ekşem diye de ölsün. Bir atlet beresi gelýär, ýöne edil koşaşylýan fırsat bolýar, ondan soň hiç şol adam bilen hiç öýtülüşi ýok. Ay umuman ýygyna atlet berýän Ýüreginde gowlukda umuman. Umuman ýüreginde gowlukda şol adam. Şu temalarda atlardan aýdymdan çykarmalar. Ýa-da üstitmek esasy aýdymlanmaň köp sözlerini ýazýan şahyrim bar. Şol öýle şo bir söz aýdym göredip uratdym. Menem onu edil müstaýda bir ýarmy aý bolanlar. Tägaýdym. Dostlar diýip çykardym. Şu bolum. Mümkin bolsa insan şol aýdym. Aýdan temalarynda da değişdi gelýär. Şol gawat burada. Aslında derde hazırdı. Tägaýdym dinlemek üçin ören ýakym. Dinlen diýen janyň mesleğinde bolar. Derde aratacağım gepleşmemiz dowam eder. Ağrayın bir sözle döken adamlar, arkamdan gep kıyva eden adamlar, günäside tökmet atan adamlar. Şonda da men size dostlar diýerdim, dowalar ederdim dost diýip size, uwanyp giderdim dost diýip size. Inni göz ýetirdim beýlediňde, şonda da men size dostlar diýerdim, dostlar diýerdim, janym bererdim, jandan geçirdim men siz üçin dostlarym, dostlar diýerdim, janym bererdim, jandan geçirdim men siz üçin dostlarym. Barlı wagtym tördün orun berdiňiz, ediňi çödürli durup burduňy, kıyın güne düşümde siz nirlediňiz, şonda da men size dostlar diýerdim. Barlı wagtym tördün orun berdiňiz, ediňi çödürli durup burduňy, kıyın güne düşümde şonda da men size dostlar diýerdim, dostlar diýerdim, janym bererdim, jandan geçirdim men siz üçin dostlarym. Mehman adamlar şulaýdymy elbetde şol jagy ýerine şu wagt kesmeli haýyş etmeliň. Sebäbi bulaydyma intek aýratyn bir şekil görnüşini size ýetirmek isleýär. Nesip bolsa, gelecekde bajan bilen İnşallah rahatsan. Ağam, aydımdan giz guru bolsun. Ağam, sünwatda da näme? Beýikden hem ýokardaky sünwatlar sana arzu edýän inşallah. Sağ ol. Safam dinleýijileň degendir dur. Sağ ol. Muştokluň degendir dur. Ağam, janyň sag bolsun ağam. Işiň delmedi ama üstüň arzu edýär. İnsana bir bu mümkinçilik bar. Derdajan bu mümkinçilik bar. Şu an sen dinleyijileň muştokluň sana tomaşa edip otýar. Raçak minnetdarlygyň bardyr. Goýan hormatyny bildirsen, mümkin bolsa bir şu mümkinçilikleri öredýän edi arkadamyda. Sag bolsun aýtsan. Başdan rahatsan, şu fırsatdan peýdalanyp ilk bilen şu birinji sınwatymyzyň hak owanlary, mehwan gahryman arkadamyda uly minnetdarlygym. Köp sag bolsun aýdýan. Allah jan ömrülük bolsun, tutýan tutun işler rawaş bolsun. Biz dinleýijilerimize, illeşlerimize de Allah jan işlerine ismini gardy edýän janlar sag bolsun, şeýdip bizi hormatlar, syýlap, gollaýanlar şu. Bir de şu işlemäne şolan gollaw mümkinçilik berýär. Allah jan janlar sag bolsun. Yine şu fırsatdan peýdalanyp bolsun, biz çağırdan bir hayratdan aýdýan. Allah ýarda. Indi Serdarjan şu günkü gepleşigimiz ýaly edýän. Elbetde bir toýlarymyzyň öňündägi
Awraňam bir iň aga hyzmatyny ýerine ýetirýän. Tamam. Diňe bir Mar welaýetinde däleýsem, Türkmenistan döwletiniň ähli şäherlerine de gerek edýär. Next Pictures. Studio köp sağ olsun aýdýar. İşiniz elinde ama üstün vardy diýär. Janyňyz sağ bolsun. Elbetde ýigitlerimiz var giňişlerini aklynda tutmaly. Janyňyz sağ bolsun. Köp minnetdarlyk bildirýäs. Aýratynam garşaly Mar şäherindäki Täzeün Sowda we Din Jarş merkezinde Allazin kafe 3-nji gatynda. Elbetde köp sağ bolsun aýdýar. Mehman aldylar. Köp minnetdarlyk bildirýäs. Serdar Atajanow ýene sunular diýäs. Mehman dowandar. Bollalyň şeýler Zekil Washington Washington hormat goýan ellerden terden Sağ ol. Allah ýelka. Bizden daşlaşmaň mehman dowandar. O elmida ma diňe ýa şunlarda ýylgyşlar bilen diýdarlaşmak Allah mesih etsin. Janyň sağ bolsun. Hoş, sağ ol. Benim şu fırsattan faydalanıp ýetmede kan taňlaka medyan. Ýönemek bilen ilişler bir radiyatdan çykarman. Bolmasyn da bolup dur diýin.